2020-nji ýylyň başyndan bäri ýollaryň ýapyk tutulmagy bilen bilelikde sany anyk belli bolmadyk, emma 1 milliondan gowrak bolandygy çak edilýän pasportsuz we Türkiýe Jumhuriýeti tarapyndan berilýän kimlik kartsyz türkmenleriň 2022-nji ýyldaky ýagdaýlary bir tragediýa öwrüldi. Türkiýede sessiz üýtgeýän göç kanunlarynyň esas bidalary elbetde türkmenler bolup durýar. Bir tarapdan ýollaryň ýapyk bolmagy we beýleki tarapdan bolsa Türkiýede ýaşamak üçin ruhsatnamasy ýoklugy sebäpli köçelerde polisiýa tarapyndan tutulup ýzyna uğratmak merkezlerine türkmenler bir hepde ýa-da 10 gün gabagly saklanylýar. Ýollaryň ýapyk bolmagy sebäpli deport edilmegi mümkin bolmaýan türkmenler bir ay möhletiň içinde Türkiýe Jumhuriýetiniň çäklerinden daşary çykylmagy duýduruşy berilip bir kagyza gol çekdirilýär. Kagyzyň bir nusgasy bolsa Türkmenistanyň elçihanasyna uğradylýar. Nuskanyň türkmen elçihanasyna uğradylmagynyň sebäbi bolsa Türkmenistan tarapynyň ýollaryny açmak üçin edilýän siýasy basyş bolup biljegi düşünjesi öňe çykýar. Deport edilmek üçin tutulan türkmen watandaşlarynyň aýtmaklaryna görä, soňky aýlarda türkmenler Gresiýanyň serhedine taşlap gaýdýarlar. Ýyzyňyza gaýdyp geläýmäň, öz ýurduňyza gidiň ýa-da Ýewropa geçiň diýip ýyzyna uğratmak merkezleri tabşyryk berýär ekenler. Käbir türkmen watandaşlarynyň aýtmaklaryna görä, gabagda saklanan wagtlary siz näme üçin öz ýurduňyza gideňizok? Biz sizi tutmakdan ýerdik diýen jogaby ortada. Emma düşündürşi kıyın soraglar bilen karşılaşandyklaryny habar berdiler. Göç meselesi Türkiýede siýasy taýdan çözülmegi gaýry goýulmasyz mesele halyna geldi. Bilermenleriň aýtmagyna görä, Türkiýede jemi 9 million göçmen we uruşdan gaçan gaçgak bolandygyny ygtalýar we olaryň uly bölegi ruhsatsyz ýaşaýarlar. Ykdysady ýagdaýlaryň gün-günden agyrlaşýan döwürlerine Türkiýe döwleti garaşylmadyk çözgüt bilen problemany ortadan aýyrmaklary mümkin.